Bätaşymyzda inniki ýanglanjak taz türkmen halk sazy ynjatma. Türkmen halk sazlarynyň içinde uly öwrümli sazlaryň biri bolup, halipalarymyz tarapyndan ýokary depginde çalynyp, şahenem garyp desanynyň güýçli ses we ustatlyk talap edýän aýdym görnüşinde hem ýerine ýetirilipdir. Bu sady bize Balkan vilayetinden gatnaşýan Zekinli sazan namady Güljemal Ataýewa çalyp berer.
Berekella Gülcemal, köp sag bolun çalyp beren sazyňyz üçin.